Assalamu alaykum, hormatly tomoşaçylar. Ene bir köp wagtdan soň siziň öňüňizde biz öz ýolunda we bu ýerdeki mihmanymyz programmist, öz ury IT bolan. Öyle. Däde başa. Yok ya bas ben gülküme gelme prosta. Ha o Hanjar. Ha. Hanjar ilki bilen kabul eden üçin gepleşgeçini kabul eden üçin köp sag minnetdar. Problema däl. Onu taýýar bolsak başlaýas. Bolu. Hanjar özüň gysgaça tanıştyrsaň, nerede doğuldun, nerede ýaşadyň, häzir näme işleýän? Ha, özüm Marly. Mhm. Marda doğuldum. Medeniyet owan bilýänsiňizler belki. Medeniyet Ha. haýsy tarap? Şatlyk edilýän ýollar, Ha. Kalinin medeniyet. O Pravda zat geçen tarapmy? Bilem o däl owa wa şotaýda. Bilýänsiňizler. Orası neresi ya? Ha, eşitipdim. W opşym şatlyk edilýän ýollar. Ýöne özüm soň şäherde ýaşadym ha. Marda. Marda hava. 14-nji mekdep utardym. Oň bäri doğru. keldim. Şu adam 4-nji ýyl gutarmaly şu ýyl. Paralelinde işläp berdim. Hem öz urundan hem mollunçylyk. Ha, tuwalamy. Ha, Kurs merkezi ordatym. Hawa, ingliz dili mollum. Doğru. Soňky soragymız ury, IT uryny saýlamaň asl sebäbi näme boldy? Asıl sebäbi näliň? Allah oturmaýyn. Ýa-da boş motivasiýa bermäň. Korona wagtyda. Aha. Korona wagty öýde ýatjan adamlar belki serial öwrenir. Men şo taýda programmirowaniýa öwrenip başladym. Programmistdan ýaşaýardym. Tuwalamy. Şeýdip başladym hemmede. Indi aňyrda başladym ýa soň bärik gelenden soň? Yo, men bärde başladym. Ha, asl uryň başgadymy gelen wagtyň? Men ara özüm Marda olimpiada gatnaşýardym. Men fizika we matematikadan urym. Ha. Fizmatda şäherde çempionluk zady ele bady. Soň bäri keldim elektrik elektronika bilen başladym. Hı. Ondan soň näme diýsem? Peýda görmedim ondan ýazylmaga geçdim. Ýazylma. Programmirowaniýa geçdim. Şeýdem ýoş-ýoşdan başlady. 20 ýaşymda başladym etken. Äý şeýler. O gatowany. Gönü bir içine girişmekle soraýyn. Şu programmistleň ortaça gazancı näçe? Engel ýerde. Halanmaýan soraw. Ayarlan ýaş solarmaýa erkeklerden pul sorulmaýa diýilýär. Ýöne programmistler terefine elitem. Urwini wa o taýda. Urwiniňe bara gazanýan senadyr. Tejriben ba bolsa normal gazanarsyň. Problemi çözüp bilen olsaňlar normal gazanarsyň. Türkiýede de gazanyp bolýar. Daşarurda da gazanyp bolýar, Türkmenistanda da gazanyp bolýar. İşini normal edip bilsen goja gazanyp bolýar. Şu wagtky girdijiler meselem $2,500 arasynda oýnap durýar. Kliende bar, menki meselem diňe. 1,5-2. Ha, men bir firmada işlämokda, men freelancer bolup işläp oturýar. Zakaza bagly hemmede. Ondan sen diňe öz işiň etýän. Ha. Ya başgalardan iş alýandy. Ha, zakaza var aýtjany. Tuwalamy ýok gatowany. Mundan soňky mesaj soragymyz, biziň klassik soragymyz. Aha. Üçte bilen Hanjar kim? İşte edilen Hanjar kimmi? Normal. Ha, bu işini oğlan başka da deyip bilmem. Ýok, hani bir duýgu tarapdan gaharjan ya Ha. rahat ya bir utanjyň alçak açyk göwnü. Marlı olanmı da bilýän näme? Urşmana gowarýanlar. Urşawan hawa gaharjan da ýerine wara urşaryn, ýerine wara da normal saymasam bilen bunu kesäýärsiň da. Ya bolýar ýa. Ona bir şol, iki Professionallik bilemesen iş meselesinde wagtyny emmeda ýetişdirmek niýet bilen hem işe işleýän. Pulunu berseler davolny almalar üçin elimden elenme etken. Davolnam galyalar işleýiş şekilmem referans üstünde ekde. Bir kliýenta diýen eýle kliýent başga bir ýerine aýtdy. Şul gowy etdi diýip. Şeýdem galy gidip barýar. Ýoş. Tuwalamy. Ya mundan soňky wagtda inşallah asan gowy derejeler ýeter. Hey, nesip bolsa. Ha. Inni geleli biziň gönç ugrumyzyň, sen ugrun esas soraglaryna. Programmist bolmak isleýän ýaş nämeden başlamaly? Bir öz dilini öwrenip başlamalymy ýa öz ugrun nädip saýlamaly? Seredin ýaş aýdy we bilmeýän. Hawa çağlykdan başlaýanlar ba. Ýöne çağlykdan başlasararam bilemok. Men pikirim kelleler ýa daýmasa diýen. Oň ýerine gitsinler matematikany, fizikany da öwrensinler. Soň ýoşdan öz ugrun saýlasynlar. Programmirowaniýa oto şu wagtda üýtläp gidip barýar. Diňe programmirowaniýada hemme işler üýtläp gidip barýar.
bu neme bilen? Yapay zeka bilen. AI. ML dik geçeneke. Näme dikitçe? ML. Emeli an. Hao. Emeli. Mança. Ha, emel an. Bu emel an peydası bilen o üttep var ya. Yani Aa. işimizi alyalar, işimizi neme gitjalar deyip boş gururumlar ama işin edip bilen olsa hicam alınma işin. Kompüter çıkanına da adamdan elinden iş alınar deyiptiler. Onun yerine işler kenarlı. Emelan gelle, ondan sonra yine de işler kendileri. Şoň için korkup oturacak zat yok ya da belli bir dille. Yöne men başlan dilim JavaScript'le başladım. Ansat olan için. Başka da neme? Indi hani bir neme var? Şu programistlerin arasında dava. Asıl Python olordan ansadırak. Python'dan başlasan gowy zat. Ben tapawdy bamy. Yani her senin bir öz ulanýan ýeri. Teradadır näliysem. Mesela sen web tarafını işleyecek olsan, web tarafını işleyecek olsan PHP men diýär. PHP var, sonra Java'da da var, kütüphaneler var. Sonra Python'da da var. Ýöne şu wagt näme seretsen, statistika seretsen, PHP'ni hiç kim halamasa da ýöne iň uly webin aşağında duran PHP. Gidip sen näder näme? Cloud'da işleyecek olsan, bulut tabanlılar var. Olarla işleyecek olsan, o taýda ýam ütde, buluda bagly emmedat. Mobilde işleyecek olsan, onunla goýsa Java diýip bilýän. Men olar bilen işleşim ýokda. Başga da ýerine göre emmedat. Düşün. Her senin öz bir Hawa. aýratyny var. Hawa, ýöne hemmesine hem ýerde de ulanıp bolýar hemen. Men özümem indi bizim bir urum şol sizinke ýakyn olansam. Python'y bir ýakyn göremsoň şondan diýdim bir ansadyrak beýleklerden. Python'un gowy tarapy var. İnglis dili ýalak. İnglis dilini bilsem Python'u göne öwrenirsin. Başga da ýok. Hawa. C bilen ýazmak ýerine, C++ da ýazmak ýerine. Düşün. İlk öwrenen programmerleme dilin haýsy ona aýtdyň. JavaScript'den başladyň. Yani inni şu ýazylymy, yani IT'ni sen özüň nädip öwrendiň? Kurslardan mı ya ýeke öwrendiňmi ya da soň üniversitetden? Näliysem korona wagty başladım. Iň abyşna zat bilen başladım. HTML, CSS ile başladım. HTML, CSS, son Bootstrap ile başladım. Iň abyşna, iň ansat bilen. Maksimum 2 hepde öwrenip biljek zat. Şoň bilen başladım. Korona diýip gelýärkä başladım. Soňum näme boldy? Näme diýsem? Şansyma näme belli? İş teklifi belli. İşe girdim gönmel. Ya şulurdan. Şulurdan gönmel iş kazandım. Hawa dostum peýdasy boldy berde. Onu ol men çağırdı. Menem şo taýda iňkandar iş ýerine öwrenip gitdim. Hawa hemme da Udemy bilen YouTube bilen başlady. Ýöne iş ýerine problemi üstüne problemi gelenden soň çözmäni öwrenýär. Şo näme da öwrenip gitdim. Başga näme diýil ýa. Täzeden velosiped var yaratmak gerek gälla. Düşündüm. Ha, onda sen gönç nemeden başladın mı? Firmadan mı? Yok, yankı YouTube, Udemy'den zaten öwrenip başladın, özüň öwrenip başladın. Düşündüm. Matematika bilen programist bolup bolýam. Var polýa aslında. Matematika hemme bilimin atasy ýalak geçe. Ödem yazılım diýilýän bölüm ýok bilýän olsaň dünýäde. Computer science diýip Computer science computer bilimler diýip de. O taýda bolsa iň aşağında matematika oturýar hemme zatda. Matematikany bilseňiz erbet bolmaýar peýdasy bolar. Bilmeseňiz de maşlap bilýäňiz. Paralelni gerekliçe zatlaňyz mesela. Näme diýsem? Veri analiz meselesinde ama data analizde matematika gerek bolýar. Köp meselede. Şoň üçin matematika peýdalymy? Matematika hemişe peýdaly men pikirim. Hemme zatda. Onda ýaşlykdan, kiçilikden başlamadan matematik. Beşde nämäni öwrenseler bolýar, matematikada da kalkulus bir diýenseler bolýar. Kalkulus bir diýenseler iki näme öwrenseler öwrensinler. Ondan soň näme wadyr? Aýryk matematik wadyr. Aýryk matematik gatyrat gowdat. Olasylyklar datlar sen hasaplamany öwrenýär. Näilek bolar, nokta diýse bile bolsa. Ihtimallyk. Hawa. Mesela ihtimallyk geçýärmi şu? Hawa. Doğru düşündüm. Olam arkasında näme ýatanlardan? 1-0 barmy? Şodam ihtimallyk. Ýok, arkasynda näme ýatýar?
or and bu zatlar bilen de batcan. Ha, Şol elektrik devrelerine bağlı da. Ha, düşünüm elektron devreleme geçip dura sapam. Zor tavşırdık böyle. Sen başlanğını yankı HTML, CSS olsa backend tarafından başladın şeyle mi? Yok işte mesela CSS. Ha, Frontend. frontend. Men bayağı birinci bunu başlardım. Daha frontend tarafından başladın. Şimdi şolun hazırki wagtda frontend, backend, database ya da ML an, yapay zeka. Hayfının geleceği has ulu deyip pikir etken. Aslında mena 3 sene diyeyim. Men pikirim. Hiç senede geleceğim nemesi. Men pikirim bulut tavanlılarda yatır. Buram nemede otur. Neme değil ya? Security. Siber güvenlik mi? Hava. Mağlumat hafızlığı. Hava malumat ofuzlukta emmeda men pikirim. Emmeda gora altında olsa bu ya. Hakikon. Yöne sen bulut tabanlı diýene bulut bilen biz köp zadymyzy açyga beremiz okmy? Yani sebäbi biziň bar datalarymyz, yani verilerimiz başga biriniň eline. Hava yöne häzir meselem diyelim Google GCP diyelim. GCP de bulutlar olan. Meselem sen ulanan datalarını yayınlasınlar. Sen olara suda çay. Gönüme. Näçe milyon dolar utursun. Gönüme hem işe de yazyanlar Google hem medat yazyanlar. Cookie'ler, privacy policy. Hem medat yazıyor. Sözleşme. Sözleşmeler yazıyor. Biz gol çek yazar. Kabul et yazar. O tarapdan diýen dogry. Soňky soru. IT'de üstünlük kazanmak için en möhüm aýratynlyk näme? Yani bir belli bir talant gerekmi, ya sabır kanagat ya da köp işlemek? Ha. Ben ne düşündüm lan? Diňe bu bölümde de hemme bölümde de neme bağlı. Näçe tan problema bilen garşylaşsam şonça gowy. Näçe problemany çözüp bilseň şonça da ileri gitdin. Ya da näçe iş alyp bilseň şonça da ileri gitdin. Şoň üçin elinde problem olmasa da bir zatdan başlan problema çykýar. Problema çözmäni öwrenim, başga zat ýok. Dogry. Programmerleme başdan geçiren iň uly kynçylyk näme bol? Menmi? Ve nädip çözdüň şo? İşe başladım da, men neme işe başladım ya, opıt yoktu da, näme diýle, tejrübem yoktu da işe başladım da. Ýöne özüme tejrübeli görkezmeli. İşe almalylar mesela, almaly. Şo taýda näle diýsem kynçylyk. Şunu ýasa diýerler, giýje oturup öwrenýän, ertesi gün işe gitýän. Şeyde şok kynçylyklar boldy başda. Gorkýan ama o häzir etip bilmesem meni işden kowarlar. Eyle beýle zat diýip ýöne giýje ýatma zat etmen işleýän, öwrenýän zat etýän hemmesi öwrenip gitilýär. Şo problemalar boldy başga zatda. Galan zat çözülýär, biram internet bar indi. Hezirli hemmeden belli yeter. Aýyp hemen diýip bolar. 50 da serana. Kel. Näle sen dogry soramana bilmeli. Iň möhüm ýer şu. Başga da näme diýip bilen? Kynçylyga ýok başga. Klientlerle kynçylyk ýaşaýan inken. Robotlar, fanlar, kompýuterle kynçylygym ýok. Klientlerle kynçylyk bar inken. Şo taý problem bolýar. Olar bir zat isleýär, sen başga sen gowarýan. Ay, näle diýsem? Meselem mara özlerine käwat akyllydyr etjä, özlerine mara biliş ansatdyr etjä ýa-da men mara meselem bir website bir gün etjän diýsem, sen mara bir gün etjän adam üçin näçe bunça pul alýan diýip soraularam bolýar bolen menem neme diýesmeli? Saňa näme? Men buň üçin 3-4 ýylym berdim. Men öwrenme. Etip bilemezsen et alym onda. Hakiki. Olar şu algap, bir mundulgap näçe milyon dolar kazanýar diýer. O aňyrsynda ýatan oturnak bolar. Şo Animasiýalar, gözüňe gelip, adam näçe ýyl sarp edenini. Aýyň bolmasa UFC'de näme? 25 mun durşalar ýöne 9 ay trenirovka etýärler, time görýärler. Ya misal getirjek, emme de asıl şolar ya arka tarapyna adam pikir edesi gelenokdy. Şol üçin. Onda yani şo kynçylyklar. Türkiýe we daşary ýurt bazaryna programistler üçin iş mümkinçilikleri we gazancy. Meselem Türkiýe bara
Bulurdan aslında gatı ösen yurt. Näme diýsem gatarıt ösen yurt. Belki habarlara işlense Google'la bir SEO'ların birisi näme boldy Türk boldy ýene. Gemini'da mı bilemem ki karıştırmasam. Şu tayda bir zat boldy. Türkiye gowy. Türkiýeň bazarym meselem näçe elbet diýselerim o näme diýsem o yalan. İşte bilen iş tapar. Mesela Türkmenistan ise Türkmenistan'da da var bu zatlar. Ullagan firmalar açılıp başladı. Belet diýilen var. Soň näme ýene de bir ticaret diýilen zat var Türkmenistan'da. Önamdar var. Önamdar ha. Esasy nemeden başy maşinlen başlantyma karys. Näme? Tyma karys var. Ha, Tımıkar sağ Tımıkar sosyal da aslında. Köylece website aslında. Gülli alıyor işte attı var. Soňkulara tölew ýene de var. Ha? Tölew var, pul geçirip bolýar. Ha. Bilen okdyňmy? Asyl bärdenem inni liradan manada öwürip bolýan edibem çykardylar. Şu adi işler durma. Ha. Görmez bankın üstüne transaksiyon. Haysı Türkmenistan, haysı bank kabul edecek bunu. Yo bank değil. 50 Gön- nedir ha? Telefon numara. Geçe. Ha. Yine de 50 adı o tayda. Avtomatik giderler mi de? Ta o bir yerinin üstünden geçe oğlum. Ha, ben şunun için demettim. Bank sana var ha IP ver, o benim API vermeli o datlar için. Ha. Yok ol şu bir yerinin üstü bilen geçe oğlum öyle. Ne kayıp olur lan. Ne bu şoğlu olsun emmetine. Ha. Onu garaz Türkiye'de goy. Ha. Avrupa diysek Avrupa'da konkurensiya gatılı. Konkurensiya näme bolýar türkmençe bilýärmiz şunu. Bäsleşlik mi? Bäsleşlik yarışýarlar da. Yarışýarlar häzir düşün. Pakistan mı, Hindistan mı? Başta 2 milyar adam ve olaryň kiçiklikden taýin sen şolaryň yarışmaly bolýar. Şo taýba. Şoň üçin işler tapmak kynrak diýilýär Ýewropada. Meselem men 10 ýyllyk näme diýip tejrübeli Pakistanly tanışym bar. Germaniýadan ýygyna aýtdy. Saudowska Arabiýa geçdi. İş tap bilmedi. Nemede IT'den. Men neme diýemesem Hatay taraplaryny gowy edip öwrenip galyp bolaýmasa diýen başga zatda. Biram Türkmenistana meselem intak. Näme diýsem? Ak lista bu tarapda. Ak list. İçinde olurum. Zat ýasaň täze zat ýüklen kopya edin. Hataylar hemme zat kopya etdi. Nothing golar bolla. Hakda etip bilýär näme so. Men asyl Pakistany bir hana adamyň gözünde neme bolup canlanýar. Owganistan tarapy ýakyn bar. Öňkü düşünjeli adamlar mukazat. Yok beýle däl o men meselem men dostum Pakistan'da ýönem on ýalatda olar meselem dünýäniň uly firmalaryna Pakistanlar otur. Käwir ýurtlaryň ýa-da käwir şäherleriň hekimi adam neme Pakistanlar ýa-da Hindistanlar. Düşünün. Çalkadan bolýan uğur diýilse, programistlik şonuň içinde bolardymy? Bamy? Yok. Çalkadan bolan. Yok. Çatkadan bolmara. Belki koronadan belki 10 ýylyň zat bolup bilerdi da ýöne şu wagtda hemme kişi geçdi o bölüme. Ya şularla ýöne nastroýanynda adam bozmagy gerekkä. Näçe işleseň meni aýdyşym ýaly, näçe işleseň şonça da gazanp bolar diýen. Biram näme diýsem elindäki diploma bagly däl aýmada. Meselem futbolistden deňeşdiril ýa-da UFC nemelerle deňeşdiril. Meselem görüşip bilen olsa bunça gazanýar. El bilen urşup bilen olsa bunça gazanýar, ayak bilen urşup bilen olsa bunça gazanýar, jiu-jitsu bilen olsa bunça gazanýar. Adam hemme professiýada da şeýle da. Hiç wagt diploma bagly da. Esas öz azabyň, tejribeň. Biram dil bilmeli, başka dil. Iň bolmasa ingilisçe, bar bilmeseňiz bolmaýar, başga zat ýok. Konkretne bilmeli bolýar onu. Düşün, olmaz falan. Sen özüň näçe ýyldan soň gazanp başladyn? Men başlamdan 7 ay soň gazanp başladım. Sentýabrda 7 aýymda ýa-da 7 aýdan känem bolup bile sentýabrda öwrenip başladym ýadyma düşýär güýzdi. Sentýabrda öwrenip başladym. Maýdamy ýa-da iýulda işe girdim da. İşte şu taýdan gazanp başladım. Şöyle. O ýön padjaşka bardy. Dostum näme professionaldy da selamla. O meni tekleýärdi. Doğru. Gaçow. Indi seni iň täsir galdyran projekt saýsy boldy şu wagtça işleň arasynda we seň üçin iň kyn we iň lezzetli projekt saýsy. Yani proje, iş. İş diýjekler. Eýdamyň näde?
Üniversitetinde egzamin vardı, final egzamin. Şo taýda soraw çykypdy. Meselem, şu ýoldan şu ýola iň çalt näde bark bolar? Soraw. Şoňa göre algoritm ýazmaly, şoňa göre hasaplamaly. Şo wady men keýp alan ýerim şody. Biram näme wady egzamin, ýene-de egzaminlen data structures diýilen sapak we belliýänsiň. Data structures. Şoň final egzaminine keýp aldım. O taýda da näme üçin? Graflar we treeler we soň nemeler bar da. Näme data type'lar bar. Data type'lar çyzyp wada edip bar analiz etdim. Şo taýy ýaman gowy bolýar. Ýöne iş ýa-da proýektde hiç keýpem almadım. Ya da hiç de kıyınçılığım çekmedim. Näme diýsen, eýem ýa-da belki nemedir. Elime öwrenç giden üçin olaýmasy. Täze başlasam şondan keýp alýan. Hakaşda täze başlamadım da ente. Günlük rutin bolup gitdi diýeňmi? Ha. Yani beýleki işler. Aýdym atjaň, naharyň ýan ýazyp oturýan. Näme diýen başga. Ansat, hebel. Hebelehden. Ha. Kynçylyk var diýeňmi? Ha, bak. Şimdi. Indi programistler täşebbüslerdi iş tapmak üçin iň möhüm üç zat näme? Birinja diplom bolar. Diplom. Gowy üniversitetden diplom. Nemesine de bağlyna da. Soň diplomy almakaňyz eliňizde bar, eýem portfeliňiz taýin bolsun diýen. Portfeliň içinde proýektler bolsun. Proýektler bolsun. We biramar şo üniversitede diýmakaňyz eýem häzir ýazılym diýdik hemmekşi bir tarap düşünýär. Mesela medisina ýalyk da bulam. Medisinada da hirurgiýa we mesela eýle dat bar da. Berde de bu var. Mesela men şu an ýoş-ýoşda näme işe kopdum? Cloud'a işe kopdum. Ve bedinim Polna. Eýem näme özümde uwerin. Cloud'a işe kolan, Cloud üçin sertifikat almaly bolan egzamin. AWS, GCP vesaire. Şoň üçin diplom, elimizde sertifikat, portfel bolsun ýan, dolu proýektler bilen biram näme diýen? İnglis dili. İnglis dili bolmasa bolmaýar. Düşünün. Yani Türkmen ýaşlaryň IT-de öňe geçmek üçin iň kyn we iň möhüm üç zat. Düşünmedim ay soru. Indi biziň Türkmen ýaşlarymyz indi ýoş-ýoş taýlanyp başlaýardy. Aha. IT uğruna, Aha. ya yazılım uğruna. Şolarda yani öňe geçmek üçin, öňe taýlanmak üçin iň kyn bolan we iň möhüm bolan üç zat. Näme de mysal berip bolar. Ya şu bolsa az bir öňe geçip bilerdiler. Ya Türkmenler ýaşlar. ha Birinji bilen nämesinler? Sapaklarına ünsün sapaklarına versinler. Sapaklarına da üns verenlerine egzamini geçmek için öwrenmesinler. Egzamini geçeýin, soň ýadyndan çykaraýyn, onu ýazat ýok. Käwr sapaklar beýdip bilersiňiz ýöne käwr glawny zatlar bar. Öwrenin galsyn praktik edin. Ronaldo da diýär, practice makes perfect. Şu zatlar etmeli bolýaňyz, başga zatda öňe geçip bolýar. Yaman aslında hemme taraba mara bir başka tarapdan seretsen ansatjak bu. Şourda da etken gaýtaly. Täzeden zat etjek bolsa ýene başla gaýtaly öwrenip gitýän. Hemmesinde de professional bolup gitýän. Hatta kitap almak üçin gowy. Belki bilýänsiňiz. Atomic Habits. Şonu okan şo taýda zatlar o näde sizi disiplina sokýar. Meselem ýerden 5-de turýan, 6-da turýan, ılýan, trenirovka etýän, naharmy iýýän, öýde işler bilýän hemen. Öýde işlerinde bar, gowy taraba diýerler bolun. Ýatyp galýan, ýatasyň gele ýöne öýde bolan. Ýöne näme etýän, turýan, kofeňi işli, kofeňi içýän, oturup işlemeli bolýan. Başga zatda. Şo disiplina girse, türkmenler, ýaşlar hemmesi öňe geçer. Ýa-da nemeleri zatlary seretmesinler. Ay ansat pul va, eyle beýle, kripto vesaire diýip oturmasynlar. Özleri bararlar o zatlar. Ýa-da gitsinler, iň bolmasa men şu taýda men öz nememi çykarasym geler diýer. Näme diýer? Öz adym ýasaýyn diýesi gelsin. Meselem iň bolmasa näme diýel? Bizinkiler imo bolanýar. Imo ýerine Türkmenistan üçin bir zat çykarsynlar. Şonda da galyp gitýärler ha. Şonda da öňe çykyp gitýärler. Sentralny Aziýa, Ulus Erawno. Merkez Aziýa. Hem merke aýratyp bolýar. Bir de elimizde berli ya. Biz prosta ýalta bolmalylar şo taýdy.
başga datlary gazmasak bolýar. Iň möhümi. Ha? Iň möhümi şol. Ha. Gady aýtsa ýa-ni. Disiplinini özüň gurmaly. Hmm. Oň üçin belli bir maksat. Ya o bir maksadym bolsa var, disipline gurulyp gitýär. Ha. Disipline näme bolýar türkmençe? Beýle. Öýüzlüklerlik mi diýsen. Yani o asıl özü latin sözlerine olan son var. Nebesi yok olay. Bugün disiplini ulanyan olay mesela. Ha, o bolup biler mejnarodunda. Ha o. Ya kompüter ýene ýar var. Hmm. Düşündüm. Ona da gowy jogap. Şu an 10 ýaşynda bir yetkinje 3 ýylyň içinde gowy programmist bolmak üçin şular etmeli diýmeli bolsa, näme maslahat berersin? Näme diýerdin? O näş ýaşyndan tamam. Ha, 10-16 ýaşynda. Hemme zatyny şoňa bermeli bolýar. Ünsün. Ünsünü bermeli bolýar. Olam näle bolýar? Ýerden turanyna şoň bilen başlasyn. Meselem, nahar ýemde YouTube barmany o görýär, dogrymy? YouTube baranyna gidip serial görmedin ýa-da başga zat görmedin. Täze habarlary görsün. Ýa-da näme? Şu gönüme sapaklaryny görsün. Şonu öwrenip başlasyn. Soň gitsin, praktik etsin. Ýaşa bagly däňne. Meselem sen onu gat güçlü bolaýsaň, sen ara lüboy firma çağırıp otur, diplomaňa da sereden ha. Güçlü bolsaň. İş edilirsen. Ha, şoň üçin ýene de diýişmel üns bir zat, näme diýili, maksat, maksadyň üstüne soň başlamak, soň üns, soň hemme zady gaýtalamak. Başga zat ýok, döwüş satjak zat da näme diýil. Ansat ýene aslında. Özümiz kynlaşdyrýar, ýaltalyk bilen. Ha. Doğru etdim. Indi şoňa nämeler goşsak bolar? Başlanyp bir bismillah başlady diýende, haýsy sapakdan, haýsy temadan ýa-da başlasa bolar indi. Dile däl. Ya tarih zat kän möhüm däl. Diýjek bolýanym ingliz dilini öwrenmeli we hukman diýip agzap geçdim. Soň başga ýene şolaň ýanyna näme sapaklar goşup biler? Ha, düşündüm. Teatr näme lisem? Analitik näme bolmaly, kelle bolmaly. Näme lisem türkmençesine wapşa. Yazılımcı bilen, yani IT okuyan programist biri bilen gepleşetmemizi abzarlardan gelen bir isle. Ya olaryň bir en atan birisi. Şo çağasy yani näýlim 7-nji ýaşdaky bir çagat öwesli bolan, şulara öwesli bolan şol esas haýsy sapaklardan nämeden başlasa bolar diýip. Ýaşy näçe? Bellimi? Ýaş şu 9-10-njy klas bolma. 9-10-njy klas. Onu aýdyşyňyz ýalyp, näme bilen? Baza gerek berseram no. Şoň üçin aýdyşyň ýalyp senem dogry aýtdyň. Python-dan başlasyn. Ansady öwrenmekse. Python-dan başlasyn, soňra ýöne kän praktik etsin. Python öwrenýän diýmek üçin öwrenmesin. Bir kellesinde bir näme oýsyn, näme maksat oýsyn. Men meselem öýümüz üçin bir iň bolmasa näme? Kompüter üçin sistem ýasajak. Ona näme sistemi produktlar alýarmy, anlanapmy? Şoň bilen başlasyn, şonu ýasaýan, şonu ýasatdyňýança köp zat öwrenip gitdi. Ondan soň ýolu eýýän belli bolar, nirden gitjek. Ýa-da näme? Telefon üçin näme? Aplikasiýa ýasajak diýsin. Ýene şo meselem, ejem bunu almaly, kakam bunu almaly, alınmady diýip şonu ýaşaýan bu işte programma ýasasyn. Şeýdem, o şeýdem galyp gider. Häzir bunu öwren, kurs öwren, eýle-beýle zatlar aýdyp oturmaýyn. Python-dan başlasyn, hemme zady bir maksat bersin, boldy, başga zatda. Düşünýän zat ýok. Programist bolmagyň gowy erwet tarapy. Erwet. Programist bolmagyň erwet tarapy näme lisem? Ýamanyra çalt ösýär. O gatera çalt ösýär. Hemme zady seretmeli. Meselem şu 2020-nji geçenmizden bäri Google täze zatlar getirdi. Menem Google'dan işleýänim üçin meni işlemimi gatera kynlaşdyrdy. Şo zatlar meselem täzeli okamadym, täzeli görmedim, zatlar ulanmadym. Men kän zat getirdim. Ýamanyra çalt ösýän uğur olan üçin hemme zady seretip gitmeli, hemme zady näme etmeli, takip etmeli. Ha. Gowy tarap bolsa, näme diýsem?
Gowy tarap bolsa da meselem özüne gerekli zatlary ýasap bolýar arzana. Meselem nähiliýsem öýümde meselem fontanlarla otlar zatlar suwlansyn awtomatik seres gözünde suwlansyn. Şo zatlar sen özüň ýasap bilýärsiň ýoşadan. Analiz edip kamera maksimum almaly badyň näme kamera eýle da näme diýler sistem almaly sistemi diýen. Önce sen ýalyp şo noktaýyny. Ben ne mesela geçer. Käwr zatlaryny almaly bolýar da şo zatlar üçin. Soň ýasap bolýar emmedat. Mesela mädir elektrikde, nimen mehanikada ýa-da çiplarda, eýle zatlarda ýasamasy birazjyk pulrak, gymmadrak düşýändir öýtjän men pikirim. Gatam akylly sıran bolmaýyn näme? Ya. Aydık geçsen o. O tarafından şeyler. Asıl men soran yani şu taraftan soraktım. Men özüm asıl başta şulurda bir gowy näyle girdiği galanç ba diýip şulura hewesem bady. Men diýerim şu 7-8-nji klasdan başlap. Hemem öz oturan ýerinde öz galanjyň edip bolýar zat diýip. Soň şu wagtlar özüm şoňa ýakyn okap görüm soň. Görýän we tejribe geçirýän bolyn menlik däl eken. Näme üçin däl eken? Bir kompýutera baglanyp 4 tanadyň içinde diýene sen öýde bolsaň o ýatasyň näle gaýtam kıyın ýaly diýip. Bir asal bir şo tarapdan kıyınıp hani men şonu soraptym yani men bir kompýutera baglanyp oturup edebiljek işim däl eken yani menlik iş däl eken diýip soň ýoş göz ýetirip başladym şoňa. Ne bolsa şu tarapa birazajyk ýykylyp barýan hem bilemazdyk baglanýyk ýöne kompýuter bilen. Senden soranym şol. Yani öýde bir öz oturan ýerinde gazanç edip oturmak tarapy gowy ýa sana erbet gelýärmi? Häzir kessin başlady. Yok. Az şol garaz. Şonu soran. Gowy tarapy näme? Meselem iki sany bar. Biri freelance, biri offline, biri online. Bu işte. Birisini ofise gidip işlemeli, abi işte hemmek işyarlı 9'dan 5'e çeyne hemmek işyarlı gitmeli, nemede durmalı, näme diýilýär. Maşinler köpde ýerde. Probkada da hatta durmaly bolýan. Şo taýda durmaly bolýan. O zatlary bar. Soň gitýän ofiste işlemeli. Ofiste işlemen gowy taraplary bar, näme? Komanda bolýar. Komandadan adamlardan daha öwrenýär. Bu komanda bolsa ösüp gitýän, bile hemmek iş bir-birini ösdürýär. Mesela men öýden işleýänim üçin näme problemim bar? Günlük 12-10 saat kompýuter başynda geçirýärler diwanla. O hemmek işi bu tarapdan sereste ýapylanyp çyky işini edip bermeliler dara diýenler bolýar. Beýle däl, käwat problema çykýar bolyn. Nälisim naharamyp bilenmek. Meselem nahar ýeýän wagtym men lajykdym diýen bolýar. İlk başdan o kellem şo taýda durýar. Men näme bolar, näde çözüp biler, şo taýjy bar elbetde. Gowy tarapma, elbetde tarapma. Ýöne hemme zadyň näme diýler iki tarapy bar da. Hakyky. Ol şeýle. Teňgen iki tarapy bar diýilýär. Şunu onda şo taraplarda gowy erbedi. Inni bir soňuna geldik. Ahirine bir tamaşaçylara we IT uğruna, ya programmistlik uğruna gelecek yaşlara bir setirlik möhüm söz. Yani bu yolda ingerek zat. Bu yolda ingerekli zat problemi. Näçe problemi olsa şonça gowy. Neme diýenmek? Durmuş problemasy diýenmek. İşiň bilen problema diýen. Programmирование bilen problema diýen. Häzir näme diýsem, injener zat diýle, bilim injeneriýa bir ýola serana. Ýöne injenerliň glavny etmen zatyny problema çözmän bilmeliler. Şo men diýen adam problema çykdym. Şonu ösýärdim. Düşünün. Durmuşda da şeýle diýip biler meni. Yani bir ýalňyşdym diýip taşlajyp görmediler problema. Ben üstüne işlemeliyim. Biram sabır. Başka da. Düşün. Yani şunu gepleşmeden soruları. Şular yani. Olmutlu tomoççular. Yani bu gepleşmeden sonra gelip götürdük ve size yani sizden gelen istekleri
karşılap bilenlerdi. Umid etýäs we mundan soňky gepleşiklerde görüşýänçäk diýip, hoş, sag bolun diýip sagollaşýar. Oldu da mı? Ha, ancak çok. Hadi. Yine oraya da minnettar. Allah. Kaç oluyor? Çından mı? Çınım bilen. Ay boğurluyorlar. Allah yalkasın. Bu ne çıkabilir ya? Yaşıyormuş. Ayda $1.200.000 aratma. Değil de del yani mesela bugün. İyisini öğrenmeyin. İşimi öğrenmek şu an neyme zakazlanma diyen İstanbul'da 3 tane o adamlık salonu var. Ankara'da Kazan'da neme var. Fabrika var. Şu an sistem olan ne mesela. Ne mesela diyen ama onun ne Mesela reklam ne? dünya reklamı da her fabrika için neme sistemi geliştirme bol otel. Kliyentler diyen neme değil ya. İşgärler giriş çıkışlarını kontrol etmek için, canları kontrol etmek için şadatlar. Aleykümselam o kırma. Şadatları. İstanbul'dakiler orta näme bolýar? Mesela sen o adamlyk salonuňa ýöne ýaňy açyldy, sen klientin ýok. Klienti kim getirmeli, sen getirmeli. Mesela bir bilen goja anlaşma etdim şu ýyl. Olam näme boldy? Şo taýda şoň üçin pulumdan almaly gep başlady. Sen polny gelirinden 10% menki. Kabul etdi, sensiz bolunak diýdi. Hemme klientdan sen ulanmaýdy. Google bolsa bu ýyl ýükdirdi diýdimi? Hemme dady. Gat kıyınlaştırdım, men işlem gatera çöktü. Mesela çökken o adam pul fazalıyor. Mesela şulay men belgelerden çıktım. Onça pul gadanyan, goýdurmuşa öwreşýän, mesela bir kluba gitdik diýen, if performans bilýän ha. Şo taýda men bir gecede 7.000 lira sowup gaýdatdym. Nädip bilenmem. Şo zatlaryny öwreşip ýaşaýan, soňra birdenem çökken, onuň çykmadylar. Başgadan tök eýlekler ýaly. Näme diýilýär? Sen bana predators mı? Onlar boş ver hey. Ya da şu Amerika'dakiler var. Tamam Murat. Amerika gelince ile verir. Şu tarihte var yoktur da biz. Doğru. Sen ne taşlayacak olan bölümün? Soğuk sindiydin. Ay hanı bir taşla neme derler ken men hiç neme de bilmedim. Yani yıkılıp bilmedim şu taraf.